Anan kuvanıp turgan uçuru. Үйlenip aldın dev katı gün bugün uyalıp turgan uçuru. Bu kaynağam özüm malades. Emi gündüge jegenin bolot halades. Hanan aydan ayın kaynağam. Siler teң bölüp jegile bölkönü. Teң jamın kıla görpönü. Anan köp balalı bolgula göböйtöm desең өлkөнü. Silerden bolot turbayбы mına gelecektin erteňe. Anan hiç kaçan daga pagılbagın osol janı gelgen erkene. Anan jayında menikine bar deleň. Yardamыңды sal deleň. Anda da maga kep ayttyň. O kaynaga bilesin bilen ayttyň. Üýlengende güýe balam üýge baryp kara çıňyrda perçi dep ayttyň. Anan dagy özüňe goýam günöni. Hazır güýe balaň bileli. Anan joluňan bagyt alypsyň, kaýtpadyň, kaynaga kaýtpadyň. Biroq üýlenip algandan keyin garaçy bul, nigen aldyn alaň aýtpadyň. Anan Jana Muhammed degen kaynagamyň statusyny garap gördüm da, oy bir nerse bolup jatat dep da göňül böldüm da. Anan agada telefon çaldy elem. Oy emine bolup jatat dep aýtsam, almaga ukmuş dep aýtdy. Janagy Kılıç degen kaynagaň üýlenip atat dep aýtdy. Anda bolson men ukdum. Muny bu toyga garaçyň akyrky bolup men ukdum. Anan anda dagy garasam, ümitün jakşyň aktadym. Toyga barat elem dep men formam istep komuzum gaýdan eken dep üýdüň üç götürüp tappadym. Birok aldyn alaň uksa men alary daýardap goýat bolçumun. Andan erterek gelip men gelip tagy kızmatyňdy kılgyrdyp kupuluňa tolmokmun. Birok geç bolsa da ataýy. Oy döngölögüm jaýlatyp koşunamym janagy porteriň geldim aýdatyp. Rahmat. Emi jakşylygym tüptöýmün. Anan bu kaynagam Kılıç mıktı dep men mamileňdiň üspöýmün. Ana kaynagam Kılıç bay kişi dep bugün maga bergen kıstyryňdyň ap ketip kalat elem dep emi men porterime jüktöýmün. Emi aydan ayın Kılıçke seni jaragyn bugün namuska. Gülüksün akem gülüksün jaragın deymin. Namusta çurukagın deymin alıska. Ebi beşik toyda gelgenden özün akşamdın alayım. Bunu bir ödün surap aldın. Bir yakta karap durat da. Emin aylan ayın kaynağa.